Kän aýal-ogullaň aýdýan zady. Namaz okyp oty, edepli-edepli aýal-ogullaň aýtýan zady. Näme diýýär? Meň adamym ki ejaza berýär diýýär. Näme işgali bar, men daşaryk şo durşuna çykjak. Adamym maňa ynanýar diýýär. Hatda adamsynyň özi aýtýar. Men saňa ynanýan diýýär. Azat diýýär, nä form gidip gelseň gel aga diýýär. Seň wyždandan, imandan habarym bar diýýär. Hiç kim bilen ertibat açmajagyňy bilýän diýýär. Bir. Ýa biri aýdýa, edil şu soragdan, Meň ýüregim päk diýýä. Näme işgali bar diýýä, hoşuň gelýä, hoş tip boljak, şik-puş boljak. Ýüzüm bütüsletjek, saçym bütüsletjek, gidip geljek, näme işgali bar? Öz zindigim özüme ki. Ýa meselem bir topar has-da gyz oglanlardan. Ha bir küş däne saç çykypdyr-da, bir küş däne gyl çykypdyr-da, näme işgali bar? Muşkeli ýok ki bu zatlaň. Näat gaýym tutup otyňyz? Ýa ahyrkysy, jamiäni gör, bireme öwe düşüp barýa, bireme jamiä öwe düşüpdir. Hi öwe ýüze düşdügi boljakmy hejap bilen? Muň gürrüňi-de ýaňy geçdi. Şuň jogaby, eý aýal doganlar! Hakykatan siziň eşitmeliňiz we biz eşitmeli içerimizi eşitdirmeden çüri. Men şu aýal doganlardan Hudaý üçin bir soragym bar. Bir oglan matury bar bolsa, ýa maşyny bar bolsa, heý, görede sesi najur gaty bolsa maturynyň sesi gäz berende. Najur bir şeýpury bugda bar bolsa. Gije sagat birde ikide hemmämiz keýp edip ýatykak oglan-uşak içerimiz bilen. Ýaşuly bar, çaga bar, meriz bar, hemmesi keýp edip ýatyla diýeli. Emma bir jowan oglan Najur maturyň sesi bilen, Najur şeýpury bugy bilen kuçelere girip gäz berip buguny görüp dursa, hop, hemsaýalar ýortuşyp çykýar. Baba näme habar, nätdirip otyň? Biz oglanda näme diýýär? Agam matur özümiňki, maşyn özümiňki, ene-dädemden ejaza alyp gaýtdym, jan ogul hoş bolsaň bolýar, git buguň bolsa uruber diýdi. Özüm özüme-de näme, meger Azady dämi? Azady, bar ýat-da, motoryň sesi barýamy? O gulagyňa guşy otur. Barmagyňa tut gulagyňa. Pamyk tyk gulagyňa. Meň zindigime näme işiň bar sen? Ha, hoşuň gelýär şeýdip gezjek. Şol adama näme diýerler? Şo jawan oglana näme diýerler? Zalym diýerler. Hemmämiz aýdarys şony. Ýaňky zenanaň özi-de aýdar. Hijab raýat etmeýän-de aýdar. Wakan zalymmişdigiň diýer. Ynsanyýetiň ýokmuşdyk diýeris. Gijara heý beýle myzahymçylyk bolarmy diýeris. Diýerisem şuny. Hop, indi bir öz ýaňky aýallogallara gezek galanda. Sen men rahat gezjek diýýäň. Şu gezip barşyň menen bilýäňmi? Nagadar jowan oglanlaň, müňlerçe jowan oglanyň kalbyndan arameşleri sypyryp, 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 sypyryp barýaň. Bu tada näme diýip özüňe gezek galanda indi bilmänşik bolmaly. Zulm edip otyň halka. Musulmanlara zulm edip otyň. Ýaňky maturçyňkydan zulmuň kän. Maturçyňky fakat şo gije myzahym bolýa. Aýal-ogully gowy düşünsinle şu gürrüňe. Emmä men özüm hoşum gelýä. Adamym ejaza berdi. Dogry bulaň hemmesi. Meň kalbym saf. Biri bilen-ä ertibat açamaryn, açmarsyň dem. Hemmesi dogry. Gidip gelýänçäň nagadar oglanlaň arameşini behem urduň. Eý, aýal dogan! Nagadar jowan oglan iki, bäş ýyl bäri namaz okyp be, seni göreni bäri iki aý bäri namaz okaýan akşamal Hudaýa näme jogap berjek? Hudaýy kasam, näme günä iki ýaňky oglana bar namaz äp beripdir, ýaňky gyz oglan zenanakda günäsi bar. Şon sebep bolan şa. Hatda ýaňky zenana toba etse-de, häzir-de günäsi geçilmeýär. Näme diýip? Şon o jowan oglan häzir-de toba edenak şony görenseň. Seni göreni bäri iküç aý bäri nahar ýanak iýdildi. Iýdildi çaý-suwsy ýok, awulyk bolup dur iýip-içgisi. Fakat seni göreni bäri seniň habaryň ýok, zat bilen işiň ýok. Özüň özüň men azat, meň adamym ejaza berdi, hiç kime repti ýok diýip fakat gidip haryt edip geldiň. Seni gören jowan oglan iki aý bäri dogry iýip-içmän dur. Kyýamatda jogap bermeli bolarsyň. Iýip-içmedi nagadar. Seni görenseň, baryp zenanasy bilen uruşdy, sen palany ýanak gezip bilmeýäňmi diýip, muň günäsini-de boýun almaly bolarsyň. Seni göreni bäri ene-dädesi bilen urşup otyr. Men-de falany ýanak aljak diýip, ýa aýdýa, ýa-da aýtmana gorkýa. Emme sen sebäp bolduň, ene-dädesi bilen iküç aý bäri uruşsyn, ýa-da öýden gaçyp gitsin ýaňky jowan musulman oglan. Muňa-da sen sebäp bolduň. Sebäp bolduň, Allah Tagalaň mähebbeti kalbyndan çyksyn. Men-ä bir gyz gördüm, men-ä bir zenany gördüm, şony görenim üç aý bäri namaz okaýamak. Hemmämiziň, känimiziň etýän soragy ki ahun nädelerden? Meň öz ýanyma şaýat ýüz nefer gelen bolsun şu mahala çenli.